Assalamu alaykum. Aydın saatli, bahar ýaly watanymyzda ýaşaýan mehriban ileşler, elir watandaşlar. Bugün ýurdumyzda Gamşguluk Ahalteki bedewlerimiziň bayramy, ýagny Türkmen bedewiniň milli bayramy ullun toýlanýar. Şu ajaýyp fursatda ýurdumyzda ullun toýlanýan Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadagy Gahrman Ferdarmydy, ähli atşyna atlanmydy, feýslenmidi, bütün Türkmen halkymyzy tüýsürümizden gutlaýar. Her bir ötüşleri aydındır saatlara singip, dabarati gazıl olup yanlanyan oğudun yurdumuzda, Bagtyar vatanımızda toylara bayramlar oluştum. Mehriban ileşler, hormatly vatandaşlar, eneşeýli ýaşy arzuwlar bilen owaly sahnada ýyldızlar at gepleşimizden bugünkü sanyna asygyrdy bayramçylyk sanyna tomoş etmäge çagyrýar. Ýogsa-da gepleşimizden bugünkü sanyna haýsy bagşymyz näle aýdymlary ýerine ýetirer. Onun üçün adatdakylar ýaly gepleşimizde tomoş etmeňiz dowam edin. Biz häzir asalymdan gepleşimizden bugünkü sanyna gatnaşýan bagşymyz bilen sizi tanış edip onun ýerine ýetirjek şirin aýdymlaryny bir näçe gadakly söhbetlerini size ýetirýär. Türkmen owasy ýaýlymyna owaly sahnada ýyldızlar at gepleşimiz ýaýlymda. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, owaly sahnada ýyldızlar atly aýdym saly dinjaş gepleşimiziň bugünkü bayramçylyk sanyny gödel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýol toý mekanyna ýadga geçirýär. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Gahrman arkadagy Gahrman Ferdarmynyň saýasynda atudy ýurdumyzda, parahat watanymyzda toýdan toýa barýan günlerde ýaşaýar. Atmanymyz atudy, ýurdumyz parahat, Türkmen halkymyz şeýle erkany ýurtda, atudy watanyna şular ýaly owadan toýlar toýlaýar. Bizim şu ajaýyp fursatda gepleşimiziň başynda Türkmen halkymyzy şeýle eşretli Bagtyar watanyna toýly diýarda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadagy Gahrman Ferdarmyda tüý sürekden alkyşlamyzy aýdýar. Gahrman arkadagy Gahrman Ferdarmynyň janlary sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen owaly sahnada ýyldızlar atly aýdym saly dinjaş gepleşimiziň Türkmen bedewiniň milli bayram münasibeti taýýarlanan bayramçylyk sanyna başlaýar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşimiziň başynda bugünkü sanymyza gatnaşýan bagşymyzy sahnamyza çagyrmazdan öňürtü, sahnamyzy bedäp duran saýanyna ýigitlerimiz we halipalarymyz we agalarymyz we siz bilen tanış edýär. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Klaus Faduralyna biziň ustad Halipa saýanyny Raç Orad Mämmedow. Mehriban ileşler, solo gitara Faduralyna ustad Halipa saýanyny Akmurat Mämjikow. Şeýlega medeni ileşler, mehriban tomoşaçylar, bas gitara Faduralyna bolsa Rüstem Gurbanow. Hemde kakylyp çalynýan dep Faduralyna biziň zekini saýanyny dostumyz Zaman Esenow. Tadan niýetler agalar gepleşimiziň bayramçylyk sanyny hemmäňizi hoş gördük. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, indi bolsa owaly sahnada ýyldızlar at gepleşimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna gatnaşýan bagşymyzy sahnamyza çagyrmaly fursatymyz gelip ýetdi. Gepleşimiziň bugünkü sanynyň mehmany, eýem sahnamyzy bedäp duran saýanylarymyzdan mälim bolşy ýaly Türkmenistanyň at gadanan artisti Anneberdi Orad Mämmedow garşylaýar. Anneberdi owaly sahnada ýyldızlar atly aýdym saly dinjaş gepleşimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna şeýle ýurdumyzda ullun toýlanýan bayram gününi, toý gününi biz sizi hoş gördük. Awal Muhammed Arap. Ene görüşimiz ýaly Anneberdi, siz gepleşimiziň öňüm bir sanyna gatnaşypdyňyz, ileşmemiz üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Olam ileşmemiz tarapyndan bir has bir uly bir hyjy bilen, söýgü bilen diňlendi. Bugünüm ýürüýte Sizin dinleyijileriniň isteklerini nazarda tutup, owaly sahnada ýyldızlar at gepleşimiziň bugünkü bayram gününe, bayramçylyk sanyna biz sizi çagyrma makul bilik, çaklygymyzy kabul edip gepleşimize geleniňiz üçin biz size sag bolsun aýdýar. Şeýle ajaýyp bayram gününe bagyş kalbyndan çykýan owalar dugulanyňyzy ileşmemiz bilen paýlaşdyk. Awal Muhammed Arap, doğrudanam bugün Türkmen bedewiniň milli bayramy
uldan bellenilýär. Hawa. Menem şonky azaýyp bayram bilen Ahyrman arkadagymydy, arkadagy Ahyrman ferdarymydy. Bütün kulli Türkmen ilimidi, ähli atsanatlarymydy, feýslerimizi tüýsüregimden gutlaýan bayramlaryňyz gutly bolsun mehribanlar. Bu günne bayram güni ähli sadanlarymyz bilen gowy aýdymlar getirdik. Illeşlerimizden göwünden ýarar diýip umyt edýär. Ul höwes bilen diňler. Biz medeniýet işgärlerini şeýle uly sahnalarda, şeýle owadan ýerlerde çykyş etmäne, aýdym aýtmana mümkinçilikler öden Gahryman arkadagymyň, arkadagy Gahryman ferdarymyň zanyny ömürleri uzak bolsun. Gahryman arkadagymyda, arkadagy Gahryman ferdarymyza tüýsürekden alkyşlarymyzy aýdýar. Gahryman arkadagymyň, arkadagy Gahryman ferdarymyň zanylary sag, belent başlary aman bolsun. Ýurdumyzda toýlar toýulaşdy. Köp sag bolun arna berdi. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda gepleşiň dowamyny ýerine ýetirjek aýdymlangydy ul höwes bilen diňler. Ondan soňra ýürüýtip gepleşigimizi taýarlan şertlemler arkaly geçenki ýalyp bir sahypalar arkaly biz dowam eder. Onyadyr şu wagt Arna berdi Orad Mehmedow diýenmizden hem siziň diňleýijiňiz siziň ýerine ýetirjek aýdymlangyda garaşýandylar. Ilki gepleşigimiziň başlyny bir siziň ýerine ýetirjek aýdymyňyz bilen başlaly, soňra söhbetleşik bilen dowam ediberer. Başdy. Haýsy aýdym bilen başlamakçy? Muhammed Orad halifalardan miras kalan bir neyleyin yani bir aydın var. Hawa. Başını şol aydın bilen başlayalım. Baştan onu biz siz sahnamızda koyuyaz, ulu höwes bilen dinleyaz. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Türkmen owasy ile ilminden daşlaşmaň. Owaly sahnada ýyllar at gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna Türkmenistanyň atgadynyň artisti Arna berdi Orad Mehmedow çykyş edýär. Uçuştuk biz bir tapalı yağgını Sen gülümden ölgü gülün eyleyin Gülüp baktım yağda salıp yağgını Sen gülümden ölgü gülün eyleyin Sen nerinden ölgü nedin eyleyin Senin ağlamadın gönlümde Elmadama şirin tülün sözümde Koyu tutalı bilelip de öyümde Sen öyümden özgü öyün eyleyin Sen nerinden özgü nedin eyleyin bir vakt çektirmenadi Men sana başladım şirin ovadi Elim aylam yürekteki hayali Sen nerimden ölgünedin eyleyin Sen öyümden ölgü öyün eyleyin Gülüm senin ağlamadın gönlümde Elmadama şirin tülün sözümde Koyu tutalı bilelik de öyümde Sen öyümden özgü öyün eyleyin Sen nerimden özgü nedin eyleyin Koyu tutalı bilelik de öyümde Sen öyümden özgü öyün eyleyin Sen nerinden özgü
Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiň başynda Türkmenistanyň atgadynyň artisti Annaberdi Oral Mämmetowyň ýerine ýetiren aýdymyny diňlediňiz. Annaberdi köp sag bolsun aýdýas. Gepleşigiň dowamynda ýene de sizden ýankyýalyk gowy aýdymlara garaşýas. Annaberdi ne görüşimiz ýalyp, şeýle atydy ýurdumyzda, paragat watanymyzda Kahraman arkadaşymyň arkadaşly Kahraman serdarynyň saýasynda biziň milli gymmatlyklygymyza, gamyşgulok ahaldäki bedew atlamyza, Türkmen el hallamyza, dutar gyjamyza, ähli milliliklerimizde hallamyza şeýle ulusar pogoýlya ýürütip her ýylym aprel aýynyň soňky ýekşembesi Türkmen bedewiniň milli bayramy ullun toýlanýar. Bedew agnan ýerde toý bolar diýär Türkmen. Şoň şüýnem biziň ýurdumyzda her bir günümüz toýa wetsen ýa bayrama wetsen ýa bilen şu ajaýyp pursatda Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadaşymyzy, arkadaşly Kahraman serdarymyzy, bütün Türkmen halkymyzy şu ajaýyp pursatda ýene bir ýola tüý sürükden gutlaýar, bayramlar gutly bolsun. Bugünkü bayram gününde de ýörüte ileşmeden isteklerini kanagatlandyryp, o wagty sahnada ýyllar gepleşmeden bugünkü sanyna geldiňiz, çakyrygymyzy kabul edip, siz gepleşmeden bir ýyl münden öňkü sanyna gatnaşypdyňyz. Şonu da bir näçe şerin aýdymlary ýankyp saatynda ýitleňiz bilen şu sahnada ýerine ýetirdiňiz. Bugün ömüne gepleşigimiň bayramçylyk sanyny bedäp durdyňyz. Şu ajaýyp pursatda biz size ýene bir ýola sunuň dörüjlük äleminde üstünlükliň hemra bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýar. Hemişe dinleýijilerimiziň söýgüsini gazanyp gezmeňizi arzu edýär. Bu gedek gepleşigimizde Türkmenistanyň atgadynyň artisti bolup gatnaşýaňyz, nesip boldy indiki sanyny bir näçe hormatly atlaryň eýesi bolup gatnaşmaňyzy biz size arzu edýär. Indi Annaberdi gepleşigimiziň bugün bayramçylyk sany bolan soň sowallary dörüjlük toparmy taýýarlady. Sowallarymyz 1-den 50 açendy. Şoň şünem 1 bilen 50 aralykda 5 sany san belgini saýlamaly. Sowallar adaltyk gepleşigimiziň aglaby bölegi siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bolar. Indi siz 1 bilen 50 aralykda 5 tane san belgini saýlasaňyz, bizem şol san belgilerdäki sowallar açyp okap size ýetirer. Baýlam hon. Haýsy san belgiden başlaýas? 10, 20, 30, 40, 50. Ha, 10, 20, 30, 40, 50. Bolýar. Onu 10, 20, 30, 40, 50. Şol san belgilerdäki sowallary açýasy, biz size sowallary ýetirýäs. Onu Annaberdi şol san belgilerdäki sowallary jemleýänçäk biz sizi ýene sahnamyza ýollalyp, ileşmemiz üçin aýdym taýýarlygymyz üçin ýene de bir aýdymly ýerine ýetirip berdiňiz, soňra sowallary açyp okap size ýetirer. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, onu gepleşigimiz ýene de Annaberdi Oral Mämmetowyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Dinleň, diňjalyň, lezzet alyň. Ayağında yatla beni edirim. Ehli işlerini koyup sen bir yan, yatla beni edirim. Ehli işlerini koyup sen bir yan, yatla beni edirim. Şağbatı pencerem demin malıklar katınna coşurup yüreğime yağışın yağmadı. Yatla beni eridim. Coşurup yüreğime yağışın yağmadı. Yatla beni eridim.
yatla beni eridim. Ya da hak yadanna başınayım. Yatla beni eridim. Uçan turnalara koşulayan turna bak alır bir düşünne idina. Yatla beni eridim. Bak alır bir düşünne idina. Yatla beni eridim. Yatla beni eridim. Şanlı gülüm yatla beni eridim. Hıyalın barını görüp duyanım dilberim. Göğsün koşanarını sipap duyanım dilberim. Göğsün koşanarını sipap duyanım Ülküymüşlüm mukamı isteler gül yatağı. Ülgün yazım dokanı evine giyelim dilberim. Ülgün yazım dokanı evine giyelim dilberim. Güller yolları açtım, sana kurban yaşlığım. Büyütülür mü aşığın maşuk diyelim dilberim. Büyütülür mü aşığın maşuk diyelim dilberim. Arzu etti inarım, parla bitsin çınarım. Lavra taşlan kenarım, baktım diyelim dilberim. Lavra taşlan kenarım, baktım diyelim dilberim. Büyütülür bir aşığın maşuk diyelim dilberim. Göğsün koşanarını sipap söylenim dilberim.
Ana verdi köp sağ olsun aýdýas, ýerine ýetirip aýdymyz üçin. Indi ýanky san belgilerdäki sowallar açyp size ýetirýäs. Sowallar taýýarladyk. Tegelek san belgilerdäki sowallar. Ana verdi gepleşigimiziň 1 ýyl mundan sanyny siz näçinji ýylda we nerede doguldyňyz, durmuşyňyz bilen bagly bir näçe ileşmeden gelen sowallar size ýetiripdik. Şo wagt ileşmeden diňlendirip belki şu wagt bilmek isleýän ileşmeden bar bolsa biz bilýäsiz 1988-nji ýylda Balkan welaýatynyň Gyllarbat etrabyna 20 aprelde doguldyňyz. Şoň şuna maňa berdi. Şolar ýaly sowallary biz bu gedek aýyrdyk. Esasy ýanky san belgilerdäki sowallary size ýetirýär. Sowallarymyzam dörjük toparymyzdan taýýarlan sowallary. Sowallarymyzam esasy bugün Türkmen bedewiniň milli bayram bolanyna münasibetli esasy Türkmen bedewlerimiz bilen bagly sowallar bolar. Birinji sowalymyz size ýetirýär. Elbetde atlar bilen siziň ýakyn gazyklanýanyňyzy biz bilýäs. İleşmeden bilýändir siziň Türkmen bedewiniň üstüne münüp şol bedewi çapyp bir ýerine ýetiren şekilde aýdymyzdan bar. İleşmeden bilýändirler. Gara sowallarymyz size kyn düşmez diýip pikir edýär. Birinji sowalymyz ýetirýär. Ana berdi. Atlaryň göwsüne bedew üçin dakylýan ýüzüne kümüş şaýlan ýasy gaýyş nähil atlanyrlar. Ene bizim Türkmen halkymyz toylara atlar bedap, beslap barýar. Şol soraň eýem jogaby ödünme de bar. Şol göwsüne bedeýän diýende. Oňa da göwsbent. Göwsbent diýär. Göwsbent diýip jogap berýär. Onda jogap kabul edip alýas. Bir de şu wagt tomoşa edýän atşnatlamy, seýslemi diýem, dogry diýip jogap berendirler. Dogrudan jogaby göwsbent diýip atlandyrylýar. Köp sag bolun. Ikinji sowalymyzy ýetirýär. Atyň kelletine geýdirilýän agzdarykly uzun goşa gaýyş bagly esabyň ady näme? Benim pikirimçe jylowdyr diýip pikir edýän. Başgaçarak at bilen diýilýän bolmagy mümkin. Ady uyon diýip atlandyrylýar. Jylowam oň bir görnüşi bolýar. Elbetde at saklajak wagtlary jylowyny saklamaly diýilýär. Şol uyon jogaby. Köp sag bolun. Indik sowalymyzy ýetirýär. Indik sowalymyz Paýhat Şeşmeti kitabyndan atalar sözi. Gawun gawygyndan tanalar bedew söwüginden diýip aýdylan bir jümle bar. Sowal şeýle. Söwük näme manyny aňladýar? Söwük näme? Gawun gawygyndan tanalar bedew söwüginden. Indi şol söwük sözi näme manyny aňladýar? Ýerek bir esitdim. Bir aty hani tanap berani şo atym näyle atdygyny bilip berdik. Şo soranna alyjy şo atym şo aýagynaky damarına teredip şo at taýçanakka sygyryň süýdüni içipdir diýip men şonýalyrak bir hyle waka eşitdim. Eşitdim o. Şonda aýagynyň damarına ünslepdir. Men pikirimçe şo ýogyň damara söwük diýilýän kädiýär. Ondan şo atyň häsiýeti bildirýär diýär. Köp sag bolun. Jogap dogry, köp sag bol. Indi ana berdindik sowalymyzy ýetirýär. Galkynyş milli at üstündäki oýunlar topary. Ona bilýänsiňiz. Bir näçe dünýä ýüzündäki bayraklara münasip bolup gelýärler. Şol galkynyş milli at üstündäki oýunlar topary näçinji ýylda döredildi? Sowalymy onaýdy bilsek 2007-nji ýylda Kahraman Arkadagymyň başlanýan bilen döredildi. 2007-nji ýyl. 2007-nji ýyl. Jogap dogry. Dogrudan 2007-nji ýylda galkynyş milli at üstündäki oýunlar topary döredildi. Hemmämide mälim bolýar. 2025-nji ýylmyň ilkinji aýynda galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň Monte Carlo'da geçirilen halkara sirk sunuňaty festiwalyny üstünlikli çykyş edip altın bayrağı we beýleki ýürüýte bayraklara münasip bolmagy halkara parahatçylyk we anaşmak ýylymyda bir öwüşgün şahyp türkmen ahalteki bedewlerimiziň bir şan şöhratyny hasy bir dünýä ýüzünde bir äşkar etdi. Kahraman Arkadagymyň manaky kinýalygyny şol ýerde saparda bolýan döwürlerine bir gabat gelmegi bir hasy buýsanlyrdy, bu aka ýürekler joşturdy. Şoň şuňdan biz mundan meýlägem galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparyny diňe üstünlikleriň hemişe ýeňişli bayrakly orunlarynyň sanynyň kän bolmagyny şu ajaýyp pursatdy. Ardy edip olaram Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Indi ana berdi ahyrky sowalymyzy ýetirýär, ondan soňra biz sizi ýene sahnamyzda ýollarys.
Sizin yerine yetirecek aydımlarınız bilen gepleşimiz dowam eder. Ahirki sualymyz şeýle, indi özüňizem türkmen toýlaryny, bayramlaryny, aydymlar, saatlar bilen toýly günlerde çykyş edýäňiz. Gelin edilenine gyýdy getirmäge gidýän atlylar, ýagny öň atly näge atlanyrlar. Öň atlylar gelin getirmäge bir bölegi bolýardy. Başyny çekýän atlylar näge atlanyrlar. Bizim öňkü toýlarymyzda da bolşýar. Häzir zaman toýlarda da kän edýärler onu. Gelnazenin öňünde ýörýär, atlar goýup. Men pikirimçe at bassymy gaýdyň. At başçı diýip jogap berýär. Jogap dogry at başçı diýip atlanyrlar. Şu adam bu türkmen toýlaryny siziň diýişiňiz ýalyp gelnazy urajak wagty at başçılar öz atlaňyza menip, bedewleňize menip taýýar bolup durmaňyzy toýlarynyň adyny gaýş edýäsiz. Milliligini görkezýän wagtlar. Elbetde biziň türkmen gamışuluk ahalteke bedewlemidi, biziň milli gymmatlyklymyzy, türkmen el halymyzy, dugutargyjygymyzy, türkmen ala baýlamyzy hormatlaýan gahrman arkadaşymyz we arkadaşly gahrman serdarymyz we ýürütüş şolaryň saýasynda da biziň türkmeniň bir milliligi, bir beýik ötüşlere beslenip dünýä ýüzünde hasy bir giňden aýan bolýar şu ajaýyp fursatda biziň milliliklerimize şäkli sarfa goýan hormatly arkadaşymyz, arkadaşly gahrman serdarymyz tüýsürekden alkyşlamaly aýdýar. Hemde ana berde sowallarymyz şu ýerde jemleýär. Sizin yerine yetirecek aydımlarınız bilenem gepleşimizi dowam edýär. Iş dünya, bir vefa dünya. Derdinden yananlar, deryalar, dağlar. Sefer vakıtı kuşlar, sayraşan bağlar. Yaşlığını yakan bir vefa dünya. Könüden kalan dünya, deret mehrim her dünya. Dırdık kalın yakıp gitme, oylan sen gidiyorum oylan. Könüden kalan dünya, deret mehrim her dünya. Dırdık kalın yakıp gitme, oylan sen gidiyorum oylan. Mehrim her dünya, ızıp balın yakıp gitme, oylan sen gidiyorum oylan. Könüden kalan dünya, deret mehrim her dünya, ızıp balın yakıp gitme, oylan sen gidiyorum oylan. Mehrim her dünya, ızıp balın yakıp gitme, oylan sen gidiyorum oylan. Könüden kalan dünya, deret mehrim her dünya, ızıp balın yakıp gitme, oylan sen gidiyorum oylan. Oylan sen gidiyorum oylan, ağır günler geçer gider, yakma mehrimi ızıp balın, oylan sen gidiyorum oylan. Oylan sen gidiyorum oylan, ağır günler geçer gider, yakma mehrimi ızıp balın, oylan sen gidiyorum oylan. Oylan
Şuwudun senin güzel Yarmady yaňatlaň aly bar ýaly Nadarın ikam deçenini gördü Aşık gözlerimde bar ýaly Şol peýkam gözlerden kanagat tapdym Kara kaşlarımdan tapdym men karar Seni söýdüm senin nädini çekdim Sen menin söýgümi etmedin ıkrar Seni söýdüm senin nädini çekdim Sen menin söýgümi etmedin ıkrar Akrar etmem ýöne söýenim bolsaň Aýtmadyň aşyğa ýürekde baryn Söýgi sar bolup kalar bugünne Onydyňe öd ýanymda ağlarım Söýgi sar bolup kalar bugünne Onydyňe öd ýanymda ağlarım Söýgüme ananmadyň sen meniň Söýge peýdasy dilewalygyň Ýerde geçde mehre bar bolsaň ýatma Seni söýen ýigitiň
geçti. Adam ata yeni dünya, yeni dünya. Bu dünyanı ne edip geçti, bu dünyanı ne edip geçti. Bateri önünmedi, asla doğrular gel dönmedi. Eyüp'tenin kurtlarıydı, İblis onça nüküp geçti, İblis onça nüküp geçti. Gelli bela nennelenler, Allah'a anlar anlar. Ödürünü Nuh peygamber ne sarışın tutup geçti, ne sarışın tutup geçti. Düştüler Allah bile. Hatasını alıp ola Musa koyun bakıp geçti, Musa koyun bakıp geçti. Akımlı sevim haktır, haksızlıktan birin yoktur. Dünyada hem mirası, ama gelen gelip geçti, ama gelen şeydip geçti. Amhaley ay haley. Dünyada hem mirası, dünyada hem mirası, ama gelen gelip geçti, dünya gelen şeydip geçti. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, siz Türkmen owasy ilminde owazy sahnada ýyldyzlar atly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny tomoşa edýäňiz gepleşigimiziň buňky sanyny bolsa, Anneberdi Oral Mehmedov sadyr neýitleri bilen gepleşigimizde mehmançylykda. Anneberdi köp sag bolsun aýdýas, sahnamyzda ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Indi Anneberdi biz gepleşigimiziň ahyrky sahypasyna geçýäs. Gepleşigimiziň ahyrky sahypasy bolsa, elbetde SMS arzuwlary diýip atlandyrylar. Gepleşigimiziň bu sahypasyny bayramçylyk arzuwlary diýsegem ýerine düşürüm kädiýä sebäbi bugün ýurdumyzda Türkmen bedewynyň milli bayramy bolan toýlanýar. Bu gezek biz ýurdumyzyň şahar günjogyny, doglan günlerini, ýaş toýlaryny toýlayan ileşýänmiz däl. Ähli atşynaslanmady, seýislemedi gutlaýar. Şoň üçin biz bir bilen iller aralykda size ýene san belgini saýlamaga mümkinçilikler ödýäs. Edem ondan soňra şol san belgilerdäki atşynaslanmady, seýislemedi şuňky bayram gününi bayramçylyk bilen gutlap sizin yerine ýetirjek aýdymyňdan olary sowgat eder. Haýsan belgiler saýlaýas? 11. Ýani o tegelek sanlar saýladyk. Bu gedegem meňreş sanlardan başlaýar. Onu 11-den başlaýar. Ikinji 22 33 44. Häzir biz onu şol san belgilerdäki ileşmedi, atşynaslanmady, seýislemedi bayramçylyk bilen gutlar ýönüp şu prototda biz ähli atşynaslanmady, ähli seýislemedi Türkmen bedewynyň milli bayramy bilen tüýsürekden gutlaýas. Ýanky san belgilerdäki atşynaslanmady, seýislemedi ýürüýte atlandyryp gutlaýar. Halkara Agalteki atçılık spor toplumunyň seýis tälimçisi Türkmenistanyň halk atşynasy Suhanurdy
Kuljanow şu ajaýyp pursatda Türkmen bedeňiniň milli bayram bilen tüýsürekden gutlap, işine üstünlük arzu edýär. Sulhanurdagy bayramyň gutly bolsun. Üstünlük hem raňyda bolsun. İkinci san belgimizde Türkmenistanyň halk atşynasy Halmurat Babaýew, halkara ahaliteki atçılık spor toplumuynyň atçılık bölüminiň müdiri bolup zähmet çekýär. Halmurat Babaýew şu ajaýyp pursatda bayramçylyk bilen gutlaýar. Almyrada bayramlar gutly bolsun. Gahrman arkadagly gahrman serdarly ýurtda uzak ýyllar toýlamak nesip etsin. Köp sag bolun, arzular hasyl bolsun. Indi kardyly gutlamyz şol halkara ahaliteki atçılık spor toplumuynyň seýsi Türkmenistanyň atgadanyň atşynasy Anny Mehmet Aşyrow. Anny Mehmet Aşyrow şu ajaýyp bayram gününi bilen ýene bir ýola tüýsürekden gutlaýar. Homeler menim şolar bolmagy üçin Anny Mehmet bayram gutly bolsun. Arzular hasyl bolsun. Ahir kardyly gutlamyzam halkara ahaliteki atçılık spor toplumuynyň at bakary watana bolan söýgüsi üçin medalyň eýesi Ýeňiş Murat Nazar Muradow şu ajaýyp pursatda Türkmen bedeňiniň milli bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Mundan meýlegem hemişe bagtdan paýlasylardan serpaýly bolup gezmegini arzu edýär. Ýeňiş Murat bayramy gutly bolsun. Biziň milli gymmatlyklарymyza çäkli farpa goýan gahrman arkadagy gahrman serdarlygyň saýasyna üstünlikler arzu edýär. Ädirem söz üçin şulaýdymlary ýerine ýetirip bereýin, diňläň lezzet alan. Ondan berdi, ähli ileşşemdi, bayramçylyk bilen gutlap, siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilenem gepleşmedi dowam edýär. Ferettim şöl yatışın düşünmallım hora bibi düşünmallım hora bibi Olamada fırlayıp gelli şöl gülülle könüm dalli Yaş gülüme otlar salli hora bibi Otlar salli hora bibi Sen gözüm nuri gözümden hora bibi gözümden hora bibi Köyün bahar yağdı
Mırgap güllerinin sensin lelesi Mırgap güllerinin sensin lelesi Neger dünya gelmek o senin yalısı Beni bugün ettin aşkın delisi Beni bugün ettin aşkın delisi Adın altın özün o devil parası Yağmur yağıyor kanka elini yuvip Yağmur yağıyor kanka elini yuvip Sen otursun manna ho bağrımı edip Bilyersin gidiyedim yürekten söyüp Bilyersin gidiyedim yürekten söyüp Sen var bağda bitim ho devil parası Sana bir sütül aytmak istedim Ben sana bir sütül aytmak istedim Emma ayda bilmem o tergip esledim Eyne degim bulaydı mı sana besledim Eyne degim şulaydı mı sana besledim Adın altın ödün o devil parası Muhammed seslini men seni söyleyen Aşığın seslini men seni söyleyen Ey altının içtiğimidim men seni söyleyen Ey sevgilim şulaydı mı men sana yarayan Ey sevgilim şulaydı mı men sana yarayan Adın altın ödün o devil parası Ey sevgilim şulaydı mı men sana yarayan Ey sevgilim şulaydı mı men sana yarayan Açıp bir menin o yok mu çeresi Türkmen lelesi Ana verdi, köp sağ olsun aydiyas. O adı sahnada yıllar at gepleşimizin Türkmen bedeğinin milli bayram münasebeti tayarlanan bugünkü bayramçılık sanını sadanlı ağalanmazın, halifalanmazın sadanlarlık etmegine bir näçe bir şirinden şirin aydımları yerine getirdiniz. Elbette sizi dinlemek istep SMS yollan iletişimden kanagatlanyndyrlar diýip umyt edýäs. Mundan meýlegem şeýle sunuňda sarpaly gahrman arkadagly gahrman serdarly ýurdumyzda toýlarda, bayramlarda şular ýaly bir owadan owady sahnalarda joşuny wadyňyň bir hasam belentleri ýanglanmagyny ýurdumyzyň ötüşlerini, özgörüşlerini wasp edýän bir şeýle joşuny aýdymlanyň sanynyň kän bolmagyny tüýsüregimden arzuw edýäs. Ýene bir ýoly bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun Muhammed Arat. Bizden bayramyňyz gutly bolsun. Ähli Türkmen ilimizden bayramlar gutly bolsun. Mundan meýlegem watanymyzy, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň ötüşlerini, özgörüşlerini wasp edýän täze aýdymlar bilen, täze eserler bilen halkymyzyň toýly günlerine hyzmat eder.
Bir de şeyle azayip toylu günne ýaşadýan gahryman arkadagy gahryman ferdarlygyň zanyta ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Arzuwlarymyň ýygyny, gepleşimizden ahyryny ýöreýte watanymyzy, gahryman arkadagy gahryman ferdarlygyň ötüşlerini, özgörüşlerini wasp edýän joşgyny Aydym bilen gepleşirjek näýeli. Başüstüne hatam yerine düşürönüp şol Aydym bilen bir gepleşmeden bu sandy geçirip oturýar. Ýene bir ýola üstünlük emraňyz bolsun. Gepleşiň dowamynda siziň ýerine ýetiren aýdymlaňyza sadanarlyk eden bizingine sadany ýigitlemez we halifalamaz we köp sag bolsun aýdýar. Elmydama owadan ýurdumyzyň toýlaryny, bayramlaryny joşundy aýdym sadalaryňyz bedäp dursun. Mehriban ileşir, hormatly tomoşaçylar, biz onda Türkmenistanyň at gazanan artisti Anverdi Oral Mehmetowyň ýerine ýetirjek şol ajaýyp joşuny Aydym bilen gepleşimizden bu sany geçirip oturýar. Gepleşimizden ahyrynda ýurdumyzda ullun toýlanýan Türkmen bedewiniň milli bayram bilen gahryman arkadagy gahryman ferdarymyzy, ähli atşynaslamyzy, seýislemyzy, bütün Türkmen halkymyzy tüýsürümizden gutlaýar. Bize şeýle eşreti zamany Bagtyar döwür peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagy gahryman ferdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolsun. Ýene de asuda ýurdumyzda, parahat watanymyzda, toýly günlerde Türkmen owasy aýdymynda didarlaşýançak, hoş sag bolun. Arkadağımız, şan şöhratımız, güllü yersiz bilin vatanımız, ak yolumuz bilin bariyar, arkadağlı serdarımız. Her gün bayram günne toydur, siz bilen halkımız baktlıdır. Yürümü, dinümü, edir ata mekanımız. Türkmenistan, edir vatan, canım kurban sana. Türkmenistan, edir vatan, canım kurban sana, doğduk mekan. Kurdunuz arkadaş şehri, ak mermerden mescitleri, yetiştirdiniz gerçek oğlu, arkadağlı serdarmıdı. Türkmen ilin siz arkadağı, seyyeniz canan vatanı, sapsınız aklara atını, arkadağlı serdarıma. Türkmenistan, edir vatan, canım kurban sana. Türkmenistan, edir vatan, canım kurban sana, doğduk mekan. Türkmenistan, edir vatan, canım kurban sana, doğduk mekan. Türkmenistan, edir vatan, canım